Yevropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň çägine parlament diplomatiýasy, dialog, awadan we asuda geljek üçin hyzmatdaşlygy ýoly goýman guraly atly massagydyň geljek nesilleriň awadançylygyny berkitmek üçin howanyň üýtgemeginiň yarama täsirlerini we kynçylyklaryna ýüzlenmek diýen ugur boýunça geçen mejlisi Türkmenistanyň dünýäniň iri halkary guramalary şol sany Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasy bilen gatnaşyklaryň ösdürmegine uly ähmiýet berýäni bellenli. Şunda bu uramanyň parlament assambleýasy bilen Türkmenistanyň mejlisiniň özara gyzyklanma döredýän degişli uğurlar boýunça hyzmatdaşlygynyň tejribe alşmagy esasyna ösdürilmeginiň maksuda laýykdygyny tallyp. Açıkçılarda dünya yurtlarının arasındaki köp uğurlu hyzmatdaşlygyň esasyna parahatçylygy, howpsuzlyk we durnukly ötüşi berkitmek, şol sany geljek nesilleriň awadan durmuşyny üpçün etmek maksudy bilen, howanyň üýtgemeginiň täsirlerine görä emele gelýän ýagdaýlar boýunça hereket etmek uğruna parlament diplomatiýasynyň gurallarynyň işçiň ulanmagynyň ähmiýeti bardy durulup geçildi. Şunun bilen malykda Türkmenistanyň öňe sürýän başlangyçlary we teklipleri aýratyn bellenli. Şu wagtda Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasy bilen hyzmatdaşlyk putulandyrmagyň Türkmenistanyň prezidentiniň alyp barýan parahatçylyk söýjülük we oňyň beýtaraplyk ýolgölerini esasyna netijeli daşary siýasat strategiýasynyň möhüm iler tutulýan ugurlarynyň biri bolup durýanyny barda aýdyldy. Şunun bilen maglykda bolsa, Aşgabatda Türkmenistanyň mejlisi hemde Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň parlament assambleýasy tarapyndan bilelikde guralanmasygynyň ähmiýetini ykdaldy. Şerde massagydyň diň mümkinçilikleri üpçün etmek, awadan geljek gurmakda ýaşlaryň we nesilleriň raýdaşlygynyň ornýan mejlisi boýunça çykyşlary dinlenli. Şunda Türkmen tarapynyň wekilleri Sewitiň ýurtlarynyň ýaşlarynyň arasyndaky köp taraply dialogyň ösdürmegine ýardam bermek maksudy bilen Türkmenistany degişli işleriň alınıp barýanyny we bu ugurda halkara hyzmatdaşlygyny gollanýanyny bellediler. Hususan parahatçylygy, howpsuzlyk we durnuklygy üpçün etmäge gönükdirilen Türkmenistanyň möhüm çemeleşmeleriniň hormatly prezidentimiň üstünlükli dowam edýän beýtaraplyk ýolgölerini daýanýan daşary siýasy strategiýasyny esaslanýanyny barda aýdyldy. Bular barda döwlet başlanmaly Birleşik Milletler Guramasynyň Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň we beýleki halkara awraýly guramalaryň çäklerini ençime gerek beýan eden çykyşlaryny bellenlendigini üns çekildi. Şol çemeleşmeleriň esasyny bütünlük, bölünmelik we howpsuzlyk ýolgoları emele getirýär. Bu orta biziň ýurdumyz üçin berkli hemde onuň siýasy, ykdysady, azyk, ekologiýa we howpsuzlyk beýlek görnüşleri ýaly ugurlarynyň özara şertligini aňladýar. Şerde çykyşlarda dünýädäki howpsuzlygyň ýagdaýlary bardy gurrun edilip, howpsuzlyk ulgamyny Türkmenistan tarapyndan öňe sürülen Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň bütünlük strategiýasyny birnäçe gezek özara baglanşykly siýasy, durmuş ykdysady we insanperwer wedipleriň çözülmegine gönükdirilen täze halkara hukuk guralyny taýýarlamak bardak teklibiň ählimumy derejede möhüm hiýatete ýa bolup durýanlygy aýratyn nykdaly. Bellenşi ýaly Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasyna agda ýurtlar Türkmenistanyň prezidentiniň öňüne alyş diplomatiýasynyň mümkinçiliklerini işçiň peýdalanmak, hemde parahatçylyk dörejiligini we ýüze çykýan jedelli ýagdaýlarda umumy ulalaşy gazanmagyň has netijeli gurallar hökmünde beýtaraplyk siýasatynyň eýleýän ornuny artdyrmak boýunça möhüm tekliplerini de ýergiderli gollaýanyny beýan edýärler. Şunda parlament dostluk toporlarynyň alyp barýan işleri münasip orna eýedir diýip aýratyn bellenli. Soňra çykyş edenler Sewitliň dialogy putulandyrmak, geljeki nesilleriň awadançylygynyň bekfidini howpsuzlygy, putu we durnukly parahatçylygy üpçün etmek üçin toplumlaryň çemeleşmeleri öňe sürmek hemde ösdürmek maksudy bilen geçirilen Aşgabat duşunyň netijeli hiýatete eýe bolanlygyny nykdadylar. Forum atnaşmagy üçin Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň parlament assambleýasynyň ýolbaşçynyň hemde Merkez Aziýa boýunça ýürüýti wekiliniň, şeýle halkara bilermenleriň, birnäçe daşary ýurtlaryň görnükli jemgyýetçilik hemde siýasy işgärleriniň, parlamentarlaryň paýtatymyza gelmegi Aşgabat duşunyň üns merkezinde bolan ugnaşaýatlyk edýär. Çykyş edenler bular barda nyktamak bilen munyň okkunly ösýän Türkmenistana bolan gyzyklanmanyň artýanyny, halkara jemgyýetçiliginiň howpsuzlygy, durnukly we ählimumy durnukly tuş üpçün etmek möhüm şert hökmünde beýtaraplyk hukuk derejesiniň ähmiýetine we ornuny düşünýänligini nowatda gerek tasdiklandygyny bellediler. Şoň görä-de şäheriniň ýapylyş dabarasynda beýtarap ýurdun paýtagty Aşgabatda Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň çägine parlament diplomatiýasy, dialog, awadan we asuda geljek üçin hyzmatdaşlyk
ýoly goýman guralatly maslagy geçirmäk hemde onuň üstünlükli işlemegine döredilen hemme amatly şertler we mümkinçilikler üçin hormatly prezident we hemde türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahryman Arkadamyň tüýsürekden hoşalyk sözleri beýan edildi.